Bismillahirrahmanirrahim. Bir münazara ki bolupdy arada hormatly Akmad Ahun Tasyr şu kitapdan Jama Keramat-y Ewliya şahsi benami Ýusuf Nebahanynyň eden tälifi şundan delil tutundy ki Keramat-y Ewliya ygtyýary bolmakdygyna. Haýygatda men de şuň adamyň şahsyýetinden haýygat bir dogry agahym ýokdy, bilmeýärdim men haýygatda. Muhammet ahun ýagşy zat gör. Besirabatçy o aýtdy ki Aman Allahun ştada şulaň bir kitaby bar, Jamul Keramat Ewliya diýe. O men onda munda munda näme diýip aýtýar diýdim oňa. Men aşnaýym ýok haýygatda. Onda näde hekaýat we dastanlar getirýär Keramat Ewliýanyň bolanlygyny. Men hop Keramat Ewliýa hiç kim müňkürçiligi ýok. Ýöne dastan hekaýat bilen Keramatyň ygtyýaryny sadyr edip bolmar diýýärkanem o kitaby men inläp-de durmadym soňra. Nihaýatdan soňram bu tak gelip bu muhterem şu kitapdan istidlal etmekligi şuň özi bir ulakan bir ýalňyşlyk. O näme diýip? Şonuň ol şu Ýusuf Nebhani kimşi, şuny bilmeli. Şu Hudaýyň bendesi şu Jami Keramat Öwlüýasynda özi şu başda Sefeý Sede Heştinde Darülkütübi Elmiýeň Beýrutyň çapy şi. Özi aýdypdyr, Waqad istawfaytul kalam ala ru'yatin nebi sallallahu aleyhi ve sellem yaqzatan we manaman fi kitabi Sa'adatud Darain fi salat ala seyyidil kawneyn diýip, men başda bir kitabym bar, Sa'adatud Darain diýen bir kitabym bar diýip, başda bir kitabyna adres beripdir şu Hudaýyň bendesi. Ozam biz bardyk şu kitaby, gördük ki şu kitabyň içinde ýazgyly zatlar, bir zatlar ýeke küllen eslen malahim ne akyl kabul etdi, ne şer kabul etdi. Has-da has Hanefi mezhebiň şuň aýtýan kepleriniň gürrüň bar. We şu bir kitaby däki şundan delil tutunyp bolsun. Awala hop. Keramat öwliýa hiç kim mümkinçiligi ýok ki. Emma eger hekaýatdan, destandan gelip delil tutunmaklyk. Risale-i Kuşeýriýäňki Allama Şami rahmetullahi öz okypdyr şony. Mejmuaty Risail jildi do safhe dibi seftadyndan melek. Şuň hakynda gürrüň etýär. Risale-i Kuşeýriden delil getirýär. Emma şol Kysmat itibarahim hem Akmal ahun tagsyr şuny zol öwürläp aýtýar ki ştada we kad tahsulu bi ihtiýarihi we kad la tahsulu şol ihtiýary bilen bolýar diýen ýeri Allama Şami rahmetullahi getirmäpdir. O näge getirmäpdir? Çünki bi Ähli sünnet wal jemaatyň agydasyna muhalyf gelýär. Hudy şu Risale-i Kuşeýriýäň öz içindäki ýazgyly zatlara şuny üýşürip bolmaýar ýani bir-birine. Şo taýdan Allama Şami rahmetullahi aleý şony getirmäpdir. O tarapdan keramatyň tarifinde herki adat Allaň nizamyna ters diýip dur. Allaň Külli goýan düzgünine bir ters bir işiň bolmaklygy. Bu tarapdan diýmek ki, weliň muňa ygtyýary bar diýmeklik. Bu weliýe hudaýlyk derejäni bermeklik bolup düşýär. Hem bu şo taýdan Allama Şami rahmetullahi aleyh şo kysmaty getirmäpdir ýani. Ondan sonra geldik biz näme Saadat Dareýn, şu Hudaýyň bendesiniň kitaby şi. Şu kitaby ki meň elimde du. Şuň bir näçe ýerinden men okyp bilen aýa şu kitaby delil tutunyp bir şundan aýdyp boljakmy ýa boljak dälmi? Awal başdan Sefeýe Şaharsa do bisýekinde Hudaý saklasyn bir zatlar aýdypdyr. Delil aýtýar. Delili nerden? Hekaýaty dastanlardan. Ondan soňra şul bolan wakalar, zatlar delil. Nämek delil? Ennehu sallallahu aleyhi ve sellem melel ekwane bi yakin. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu külli dünýäni dolduryp dur şu Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yani sen her çete baksaň, her ýerde, hemme ýerde, hem şeýle Allah Teala ylmy, bilmi, görmi hemme zady gabap dur. Pygamber aleyhissalatu vesselam da şu form külli dünýäni dolduryp dur diýipdir, nauzbillah. Onda bu boldy Hudaý bilen pygamberi deňeltmeklik diýilýär şoňa. Öwrakda men ibarat fıkhy okyp bereýin. Yzyna diýipdir we innel enbiýa ýesiruna fil ekwan fil kawn bi eşbahihim we arwahihim. Pygamberler şu külli nizam heside öz jesetleri bilen ruhlary bilen seýr etýärler, aýlanyp ýärler pygamberler. We yahujjun we ya'tamirun meta azinallahu taala. Haj etýärler, umra gitýärler, haçan her wagt ki Allah Taala ijaza berse. Delil nirde hem muňa delil ýok bu gürrüňe. Ýöne bir aýdylan gürrüň ýöne her wagt Allah Taala ijaza berse. Allah islese biziň aramyzda umuman şu gürrüň aýdylýar. Allah'ın gudraty çatýar kim? Allah'ın gudratyna mümkine hiç kimiň inkary ýok. Allah Taala bir pygamberini iberse, iberer özi. Emma bir gürrüň ma akly gürrüň ki mahal zatda Allah Taala her näme islese amal öz nizam hesisinde. Emma bir gürrüň bar, sem'an, şer'an bir gürrüňi gözlemeli. Ki şerigat taýdan şu gürrüň näporum? Pygamberleriň ruhlary hazyr-nazyr diýmeklik, pygamberleriň ruhlary aýlanyp ýa diýmeklik, şu agyda näporum? Şuny Hanefi mezhebiň öz fykyndan gözlemeli. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem hemme ýerde hazyr-nazyr diýmeklik, şu agyda näporum şu? Ondan sonra da tada Sefi Çarşydy bisi dosunda Hewren delil tutunyp aýdypdyr. Allah Teala Kuranda diýip aýtýar, Ýa eýýuhen nebi, eý pygamber, inna erselnake şahide. Biz seni şaýat edip iberdik şu dünýä. Şaýat diýip iberdik diýip menzur näme? Sen beýan künende ýa hak edip şu dünýä iberdik diýip aýtdyk. Şu külli tefsirleri gözleýän. Şaýady şundan başga mana bermeýärler. Bir noktada bäzi ulamalar beýan etdi, şaýat diýip aýtdygy, Nebi aleýhissalatu wesselam muhterem ýerinde ýaty, gabrynda. Bä duşenbe gün, penşenbe gün ämali ümmeti Muhammedi Pygamber sallam arza bolýar. Ertir kyýamat gün Pygamber sallam şol perişdeleriň şoňa eltip bermekliginden ümmete şaýat boljak siziň amallaryňyzy men gördüm diýip. Ähli sünnet we jematyň agydasyna küllen bir muhalyf özi. Mesele haýatun nebiň özi bir jüdägene bir has bir agyda şi. Ähli sünnet we jematyň içinde. Onuň şu bir oýkan bir ýalňyşlyk. Ondan sonra da Pygamber sallallahu öz zendigisini gözleýäňde, şu 23 ýyl Pygamber sallam pygamberçilik edipdir. Pygamber sallallahu hakynda hiç wagtda sahabalar şeýle bir etikat tutunmapdyrlar. Ki Pygamber sallallahu hemme ýerde hazir nazir bolsun. Hazreti Aýşe razyýallahu anha gelip tohmet urýarlar. Nauzubillah. Nebi aleyhisselamyň mübarek muhterem heleýi, zenanasy, meni seniň enemiz tohmeti fahşa urýarlar. Pygamber sallam hemme ýerde hazir nazir bolýan bolsa, oturan ýerinde şony bilämalla. Öz haýatynda ki. Öz bilämir bolýar nauzubillah. Haly ki Pygamber sallam şony bilmeýär, habary ýok. Iki aýlap gözleşýärler wahýa. Hatda Pygamber Huda ýürekden hem habary ýok, Allah habar bermese. Gelýär Hazreti Aýşe razyýallahu anha ýanyna, ýa Aýşe diýýär. Şeýle-şeýle gürrüň bar. Nauzubillah, nauzubillah. Bir wagt bir bolmady işte, bolan bolasa bir Allah mehriban. Toba etjek bolsaň edam alýan gürrüň peş etýär. Hazreti Aýşe razyýallahu anha nagadar narahat bolýar, men diýýär Hudaýdan başga sygynýar ýerim ýok. Ýakup pygamber Hudaýa sygyndy, men şon ýaly Hudaýdan başga maňa zat galmady diýip, nihaýatan iki aý soňra şu mesele hal bolýar. Eger pygamber sallallahu aleyhi ve sellem hemme ýerde hazir-nazir bolýan bolsa, onda şu meselede näme habarsyz galypdyr? Ýa pygamber sallallahu aleyhi ve sellem külli melel ekwan nizam hesini dolduran bolsa, mesele miraç külen ziri suala gitýär ki Allah Teala Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem mana hem miraja gitýär, jenneti kökezýär, cehennemi kökezýär. O hemme ýerde bar bolsa, onda şu meseläniň mana aslynda bir jur gelmeýär şu kemiň özi. Şu agyda bir dogry zat diýär musulman doganlar. Ol şeýle bir kitapdan gelip agyda tutunmak şu forma adam şu. Ýusuf Nabhani, Ýusuf Nabhani içinde dogry ýer kän ki, keramat öwliýa hiç kim müňkürçiligi ýok. Emma şu Hudaýyň bendesiniň şu kitapda aýdan kepleri, şu kitap awala bir agydaty kitapdy. Ikilenjen dastan hekat, dastan hekat bolanda bir ähli sünnet wal jematyň agydasyna görä bolsa, muňa-da hiç kim müşkil ýok. Ha, şu ähli sünnet wal jematyň külen agydasyna bir ters zatçy. Ine lekem bolsa, men okyp bereýin. Hanefi mezhebiň öz fykhyndan. Ine lekem şu mawlud aýtdyrylýar. Bu mawludyň hakynda biz baz gürrüň edip durmaýyn. Ki pygamberiň bolan güni Bir mejlis tutuldy heleýler gatyşmanjak. Bir ulamalar üste dinden diýanetden gürrüň berse heleýleň mejlisi juda bolsa namaz wagty muzahym bolmasala. Pygamberiň mowludy diýipdi balahym şu bir bir bahanalap millete diniň gürrüň bermeklik. Munda Hanefi mezhepde şähetde bir jawaz bar. Emma şu mowludy ki biziň aramyzda şu günki gün görülýär. Musulman dogan toýda da mowlud, ýasda da mowlud, öý saldyrsa da mowlud. Şu Hanefi mezhepde ýok zatçy musulman doganym. Ondan sonra bir arada bir teleke bir agyda bar. Gelipdirler pygamberiň ruhy hazyr boldy diýip turýarlar. Ve öňräkden beri aýdylyp başlandy, indi ýok biz pygamberiň ruhy hazyr boldy diýemzok. Bir wagt bir wagt hazyr bolupdyr. Şol öwülýän zatlara belli bolupdyr. Indi biz de şoň ehtiramyna galýarys. Näme diýýän sen agy? Sen şu aýtýan kemiňe delil gerek dasyň. Indi o da Hanefi mezhebiň öz agydasynda kim aýdypdyr munda bir atly adamda Melikül Ulema Allama Kazy Şahabuddin Döwletabady Hanefi öz kitabynda, haýsy kitabynda Taryhy Milad Sefih Çeleşi Çeleşinde aýdypdyr. We yakumuna inda zikri tewelludihi we yaz'umun enne ruhuhu yeji'u. We Peygamber sallallahu şol halat hakda gürrüň bolýar. Şonda göňe galýarlar we güman etýärler ki, Pygamber sallam ruhy gelýär. We ýez'umuna güman etýärler ki, Pygamber sallam gelipdir we hazyr diýip aýtýar. Feza'muhum batylun. Şulaň şu gümanlary batyl. Bel hadal itigat şirkun diýipdir nauzubillah. Şu itigat şirki bir agyda şu diýýär. We kad mena'al aimmetu an misli hada. Dört mezhebiň başlyklary şeýle bir itigat tutunmakdan manaky men edipdirler. Şirk diýenler näme bolýar? Şirk diýen Allahdan başga Allah diýmekde. Allahdan başga ilah bar diýmekde fakat. Şirk diýenleri Allah Taalamyň has sypatlary bar. Hazyr nazyrlyk Allahnyň sypaty. Şuny gelip pygamberiň pygamber-de hazyr nazyr külli dünýäni dolduryp dur, biziň aramyzda jesmen ruhen bar diýmeklik. Şu akyda şirk diýip aýtýarlar. He jaý täwili bolsa tarapa müşrik diýip aýdylanak ki. Maksat birini müşrik diýip ony dinden çykarmakda diýär musulman doganyň şu Hanefi mezhebiň akydasyna görä diýär. Inälekem Mejmuatur Risale Allama Leknewi rahmetullahi aleyh jildi penç sefesi çarynda bu da şu hakynda gürrüň edipdir ki Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem'iň tewellüdiniň hakynda gürrüň bolanda Oňam şondan göýäň oturýarlar. We şu forma Rahim Pygamberimiziň ruhy geldi diýip bar, şony biz ikram etjek, sylag etjek diýip göýäň galmaklygy. We hada aýdan, ha, batylun minel abatil diýipdir. Bu da batyllaň bir batyly. Bir batyl akyda şu diýip aýtýar. Lem yesbut zalika bi delil. Muňa delil ýok, ýani pygamber ruhy geldi diýmeklige, geljek diýmeklige delil gerek. We mujarradul ihtimal wal imkan harijun haddil beýan. Aý bolsa bolamaly, gelse gelamaly. Bolsa bolamaly, gelse gelamalydan çynym adam şereket dawany ýag almadan çynym gidenak. Agyda tutunjak bolsaň han Kuran, han hadisi mutawatir, han agydeti kitaplar ýöne bolsa bolamaly, hekatdan, dessandan bize näme şerek çykýar? O ähli sünnet wal jemaatyň ahliçi bunýadyna küllen muhalyf şeýle bir gel dessandan, hekatdan bolsa bolamaly ünsüne agyda tutunmaklyk. Ondan sonra da geleýin Hanefi mezhebiň öz fykhynyň üstüne. Hanefi mezhebiň fykhynda Inelekem Fetawai Gazyhanda gelýär Safiýe heşsed we heştadisi Munda elbetde hop şesefä urdy so ha çaplar fark etýändir. Rajulun tezawwaja imra'atan Bir adam gelýär bir zenanany jübtleýär özüne diýipdir. Bi gaýri şuhudin hop zenanany jübtlejek bolsaň şaýat gerek da muňa. Şaýat bolmaly kemez kem iki däne şaýat bolmaly. Oňa faqala rajulu lil mar'a Oňa erkek adam diýe zenana aýtsa diýe Hudaý-ra we pygamber-ra gowahkär diýip, Hudaý şaýat biziň nikämize, pygamber-de şaýat diýip aýtsalar diýýär, onda diýip diýýär, aýtjak, kalu ýekunu kufran, şuň şu aýtmak kelemesi bir küfr pygamber hazyr-nazyr bilmeklik. Li'ennehu i'tekade enne Resulallahi sallallahu aleýhi we sellem ýa'lemul gaýb. Şu pygamber sallam hazyr-nazyr bilmeklik, nikämize gelip dur diýmeklik, mawluda gelip dur diýmeklik, şu etikat, nauzubilla, küfr diýipdir. Ve huve ma kana ýa'lemul gaýb hine kana fil haýat. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem gaýby basyryglyny hemme zatdan habarly öz ýaşaýşynda dädi diýýär. Näparym diýýär? Fekeyfe ba'dal maut. Ölenden soňra näparym bar ahym Pygamber Huda hemme ýerde hazyr nazyr bolmaly. Ileriki Fetawai wal Walijide de şu gürrüň gelipdir. Ibn Nujeým rahmetullahi aleyh Bahrul Raýyk jildi pen safi şonzahinde o da şu meseläni aýtýar. Tezewweje bi şehadetillahi we rasuli. Şaýat tutunmaly nikada. Ol kim şaýat Allah bilen pygamber şaýat diýip aýtsa, la ýenaqidun nikah we yukfaru. Ha, kufra nisbet berilýär sen näme hakynda sen mana pygamber şaýat tutunýarsyň? Şu akydaň öz mutasybyna bar ahim. Bir dogry akyda diýär. Fetawai Bezaziye cildi şi sefi size biz fen sefi biz şişinde de şu gürrüň gelýär. Fıkh Ekber Molla Ali Kaýr rahmetullahi aleyh. We zekerel Hanefiyye tesrihan bit-tekfir bi-itigaden Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ya'lemul gayb. Hanefi mezhebiň özi küllen şuny serih edip aýdypdyr ki, pygamber hazyr-nazyr bilmeklik, öz ýagdaýyndan habarly bilmeklik, şu küllen nauzubbillah şuň hukmy kufr diýipdirler musulman dogan. Kufr diýmekden maksat kafir diýmek däl. Çemese adam fetawazy gelende kufr gelende kafir diýmegem maksat bolýar. We biziň hem şuny nakl etmekden bir musulmana kafir diýmek maksadymyz ýok. Emma şu etikat musulman doganym şu düýp türşünden bir batyl zatçy ýani. Inelekem Saadet Dareýniň Safi ponzada haftada penjinde de mimme jurribe diýe bir webadan meriçilikden gaçjak bolsaň şu şäherde okysaň boljak diýipdir. Li hamsatun utfa bihim harral weba wal hatime. Meniň bir 5 däne ýarym bar, 5 däne gawarýanym bar. Şola bilen jähennemiň odundan saklanylýar. Webaň gyzgynlygyndan saklanylýar. Ola kim-kim? El-Mustafa wal-Murtaza webnahuma we Fatyma. Bäş neferi kibarehimiň penjteni pak diýip, bu küllen ehl-i sünnet we jematyň agydasy-da penjteni pak diýerleri. We kim-kim Pygamber aleyhisselam we Ali Murtaza we Hasan we Huseýn we Fatyma we Şu penjteni pak bilen jähennemiň odundan saklanylýar. O galanynda galan hulafaý erbaa, o başdaky şehitler gelip bara hem jähennemiň odundan musulmanlar şefaat edip aljaklar. Olara näme diýmeli? Garyýa Kuran gelip bara hem şefaat etjek. Hafyzy Kuran gelip bara hem şefaat etjek. Ulamalar gelip şefaat etjek. Şehitler gelip şefaat etjek. Olara näme diýmeli onda? O musulman dogan, hormatly Seyfiye doganlarymyz, biz size hiç bir ýamanlygymyz ýok. Siziň gelip şu Jamy Keramaty Öwliýadan we Saadet Dareýn diýen kitapdan gelipdi barakim siziň agyda tutunmaklygyňyz. Hakykatda musulman doganlarym şu sizden bir Ulakan bir ýalňyşlyk eken size mütäsifana şo wukuwa geldi. We şu bir ulakan bir hata gelip şeýle bir et meseleden barahym gelip etigat tutunmaklyk. Ondan sonra da Hidayetü Salikin fi Reddil Munkirin şu kitap inelekem. Muhterem Seyfurrahman sahip şu ulakan Seyfiye tasavvuf doganlarymyzyň piri. Şu kitap urdu zabanda Muhterem Seyfiye doganlarymyz şu kitaby Inçeme ýyllap Mubarek sahabyň kitaby diýip, öz kafasalarynda saklap geldi. We soňram biz habarly bolduk, aga şuň kitabynda bir si mesailler bar ki, asyl, asyl man ahym bir näme diýseň gelişjek. Oň bu kitaby talap etdik, özlerine mütäsifane bize bermediler. Ony aýdan dost oglanlaryň üstünden baryp şuny Lahurdan bir ýerden man ahym bize aşyrdylar dost oglanlar. Şu kitap elhamdülillah sag-aman biziň elimize gelip ýetdi. Şu kitapda bir süri gürrüňler bar musulman dogan. Musulman Seyfiye doganlar biz size ýamanlygymyz ýok. Sizden kine, kuduret bizde ýok. Ha siz de musulman, biz de musulman. Hanefi mezhep edamyz. Şu piriňiziň kitabyny okap şu ordu zabanynda bilişdik. Düşüşmäpdirsiňiz, aňlaş bilmäni şu musulman doganyň yzyna siz düşüpdirsiňiz. Musulman doganym, ýöne pir, pir, meň pirim, meň pirim, şu piriň tanymaly kim şi? Şuň aňyrsy kim şi? Näle kim siz şuňa öwülýä diýip aýtýarsyňyz, belkim Allaň welisi bolsun, emma näparum öwülýä keşe bile-bile durup äkiz çekdirýä. Siz şuň albomyny öýüňizde bar ahym, şu pir diýip beren adamlaryň öýlerinde şuň albomy bar küllen. Näparum şu pil adam pir bolmaly ki, weli bolmaly ki bile-bile durup haram etsin. Şuň üstünde şundan gürrüň bar-da. Weli diýerler günä eder, oňa gürrüň ýok. Emma bilip durup günä etmeklik we şuny bar ahim uly iliň jaý etmeklik, şu bir ulakan bir ýalňyşlyk. Şul adamyň weliliginde gürrüň bar ştada. Gelipdir şu kitabynda awwal awwalde muhterem Akmad ahun tagsyr da şuň hakynda gaty ýalňyşypdyr. Şuň içindäki deliller ki Akmad ahun tagsyr inälekem öwdäki delilleri siz görersiňiz. Şu deliller ki öwe şundan piş etdi, şuň köpüsi şundan alypdyr. Şu Hidayet Salikinden algyly. We şu zady men bir meseleleri açyklap berdim, şu ibaratyň öwüni ardyn Akmad ahun sen kesme. Şuň öwünde bir zat diýip, yzynda bir zat diýip, gel şuň ortasynda almaklyk. Eýni şu ortasynda almaklyk inälekem Hidayet Salikinde jezebäň hakynda bilmeýän namazyň içinde ýa Hanefi mezhebiň öz içinde şu jezebäň hakynda delil bar, delil ýok. Şularyň hemmesiniň hakynda näme etýär? Gelýär we hemem şu ibaratdan gaýçy edip, gaýçy edip öwez üçin gaýtýar. Ondan soň Safi Haşda çarny men Hanefi mezhep, men Maturidi diýýär. Emma Maturidi diýip bar, men Hanefi diýip gelipdi bar ahim. Allama Sýuti rahmetullahi aleyh ki Şafii mezhepden gelip delil tutunmaklyk. O bu da bir ýalňyşlyk ýani hakykatynda. Ne yapalım sen otan men Hanefi diýerdiň. Bu tarapdan Şafiiden gelip delil tutunýarsyň. Bu da bir ýalňyşlyk. Ondan sonra Sefi Sise Şessef bilen Sise Şessini onda tamamy cemaat-ı Diyubendiyle, cemaat-ı tebliğiyle nauz billah şile dinden çykygyl diýip aýtýar. O mukaddemede men bir gürrüň aýtdym. Ki eger biz şu cemaat tebligiýe we ulemaý Diyubende biz nauz billah dinden çykypdyr diýip aýtsak, onda biziň de din diýanatymyza hiç bir ynam ýok. Şol jemaat tebligiň bu bonýady Mowlana Ilýas rahmetullahi aleýh ulemaý Dýubentden, şuň aňyrsy Mowlana Ilýas bilen Eşref Ali Tanewi rahmetullahi aleýh şular bir hem asyrmyşdyk. Şondan başlaýar şu gürrüň. Eşref Ali Tanewi rahmetullahi aleýh diýen Ehli as-Sunen şoň eliniň aşagyna ýazylypdyr. Ehli as-Sunen diýen Hanefi mezhebiň sutuny fakaraty. Ýani şu kitap bolmasa, aslyn Ehl-i Ol Jemaat Hanefi mezhebiň delil haý hadisi kibarahim fykh Hanefiň delilleri Hadysda nirden sabyt bolýar? Şu kitapdan başga bir şeýle bir öňe sürer ýaly biziň bir kamyl kitabymyz ýok. Gelip tany Mufti Taky sahyp bar. Näle kim şu mezhebi fykhyda gelip şul adamdan kefe öňe sürülýär. Mufti Şefi bar. Allama Bennuri rahmetullahi aleyh, Enwer Şah Keşmiri rahmetullahi aleyh, Allama Leknewi rahmetullahi aleyh. Şularyň tamam arka-arka şu ulamaý Hindustan şular. Eger biz gelip barak hem şu ulamaý Dýubendi dinden çykypdyr diýip aýtsaň nauzbillah. Onda musulman kim galmaly homştada? Mukaddymada aýtdym nälekem gözel şu kitap Haýatun Nebi Ulamaýy Dýubent Hoşbaha Hoşbu wala agyda diýipdir. Gawy adamlaryň agydasynyň ýygy. Şu kitapda nälekem Safiýe Sadu Siheftinde a 22 neferiň adyny tutýar. Şolaryň gabryndan hoşboýy çykypdyr ölenden soňra. Awwalkysy Imam Buhary rahmetullahi aleýh, Pygamber sallallahu dünýeden gaýdandan soňra. 21 nefer şuň ulemaýy Dýubendiň gürrüňi, eger şulaň akydasy dogry bolmasa, eger nauzubilla şular dinden çykan bolsa, pes şu keramat nirden zahyr bolýar? Keramat diýeli bidun ygtyýar zahyr bolýar. Allah Taala ölenden soňra gabryndan şulaň hoşboýy külen atyr, külen şo mantagany, şo mähelläni dolduryp, hemme adamlaryň gözüne görnen zat. Mowlana Şeýh Ahmed Musa Ruhani Abazi Fethullah diýip bir äjip kitap ýazypdyr, bir äjip-äjip. Şul adamlaryň hemmesi tewessüle-de gaýyl, tesewwufe-de gaýyl, Henefi mezhebe paýbent adamlar. Eger şu ulemaýy Dýubend nauzubilla dinden çykan bolsa, pes şu keramat nirden zahyr bolmaly? We şu gadar Allah Taala şodan iş alyp du. Tamam Henefi mezhebiň öz şu wagt mantygda okuylan kitabyň ýüzden togsan sekizi şol ulemaýy Dýubendiň ýazan zady. Şolaň ýazan zadyny öňe sürmeseň asan düşünip boljak kitaplary. Ondan sonra gelipdir şu Seyfurrahman sahip şu öz kitabynda bir syry zatlary aýtýar, aslynda musulmanyň agzyndan çykmaly gürrüňde. Gelipdir şuny Seyfiye dogrulam siz şuny bize düşündirip beriň, biz düşünip şu gürrüňini. Men e, Safi Sedeftazy penjinde Safi e, Sedeftazy penjinde diýip aýtýar ki ýaňky Muhammed Haşim Samangani diýe. Seýfurrahmanyň piriniň ady. Ondan soňra da Rahim Hudy Seýfurrahmanyň öz üstüne şulara kaýýumiýet diýen zaman berdiler diýe. Kaýýumy zaman. Şu adyň üstünde näme şu kitabyň adynda Kaýýumy zaman mujaddedi millet Hazreti Ahunzade Seýfurrahman damet berekatum diýip at ýazýaňyz. Hoş kaýýumy zaman näme manasy bar? El hayyul kaýýum, kaýýum Allah Taalanyň syfaty. Yani tedbir könende alem, nizam hastide. Oşo gelip biz ulamalaryň lakaplaryny eşitdik. Şeýhul Islam diýerler. Ha, Muhiýeddin diýilýär. Ondan sonra bar ahim. Şoňa meňzeş muhtelif Gutby zaman diýilýär. Gutby zamanda diýilýär. Emma gelip kaýýum zaman diýmekniň şuň näme manasy bar? Ahassul hawas şu ha, Seýfur Rahman sahip diýipdir. Ýöne gawlaň gawsy, haslaň hasy kişi, haslaň hasy Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Öwlüýalaryň içinde hasdan has Sydyk razyýallahu anhu, ahasul ahas, haslaň hasy Sydyk razyýallahu anhu öwlüýalardan görende ýok. Gelip şuňa şeýle bir makama kaýyl bolmaklyk. Ondan sonra da bar ahim bir bir syry agydaly gelipdir nauzubilla. Iddia edipdirler şu kitapda. Şu Hudaýyň bendesiniň hakynda. Safi Diwisto şahs bilen Diwist penjanosyna gürrüň etýär. Her kim Seýfur Rahmany We şoň muritlerini öwülýä bilmese şol adam kafir diýipdir nauzubilla. Hop ine alekem şu wada Risale-i Kuşeýriýe, şu hormatly Ahmet ahun tagsyryň öz aýtýan, delil etýän kitaby şu. Şunda getiripdir Safiýe silsile heftady notunda. We şu metlep Safiýe dibisi nebedisi Mecmur Risale Allame Leknewi rahmetullahi aleyhden gelipdir. Şonda diýýär ki, näme diýýär? Pygamber diýe iddia etýär, şondan mucize Allah Taala şoň wujudyndan sadyr edende, şu meň mucizem diýip aýtýar. We yuqta'ul kawlu bihi, şol mucize bilen mana hem şol pygamberiň hakykat pygamberligini delil tutulyp bolýar. Emma weliden keramat sadyr bolanda, la yedda'iha, weli diýip bilmeýär şu meň keramatym şu diýip. We la yuqta'u bi keramati, şu meň keramatym diýip hem aýdyp bilmeýär weli. O näme diýip? Li jawazi en yekune zalika mekren. Şaýy bir istidraji bolsun, mekri bolsun. Muňa delil tutup boljak ýa. Ine lekem malahim. Şuň özi-de bir delil bar ahim. Öwliýalaryň keramatynyň ygtyýary däligine. Şon bir adam wagty bir işi ygtyýary etýä. Zerur gerekli bolýar ki, şuny işine aga delil tutsun. Aga men ygtyýary namaz okaýan. Şu meň musulmanlygyma delil. Men ygtyýaryma eşhedü la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah diýen. Şu meň ygtyýarymy etýän delil şu meň musulmanlygyma diýip aýtýar taraplar. Emma gelip-de bar ahim şuny şeý diýip aýtmaklyk ki, Seýfur Rahmanyň her kim özüni muritlerini öwlüýä bilmese, Hudaý Taalanyň welisi bilmese, şuna billah kafir diýmeklik, aga welilige hiç kime ynam ýok. He näme diýip bar ahim Ehl-i wal jemaatda sahabalardan başga adamlara razyýallahu anhum diýilmeýär. Allah razy boldy şolardan diýilmeýär. Çünki Kuranda Allah Taala sahabalardan razylygyny elam edipdir. Ondan başgaky adamlara şu kefi diýip bolmaýar. Imam Azam rahmetullahi aleyhden ta kyýamata çenli Nebi rahmetullahi aleyh Allahyň rahmeti şoňa bolsun diýip biz doga etýäris. Şun hiç bir bi-ehtirami gürrüň ýok. Ähli wal jemaatyň öz agydasy, ine El Mu'temed fil Mu'tekadda Allama Turpuşy rahmetullahi aleyh ähli sünnetiň 10 däne alamaty bar. Birisi ki sahabalardan başgaky adamlaň 100% jennetiligine ynam edip bolmaýar diýipdir. Hemmesi inşallah jennetidir. Allah Teala bizem jennete salsyn, jenneti etsin. Emma özi gelipdir şeýle bir iddia etmeklik. Şu ähli sünnet wal jemaatyň küllen agydasyny ters. O bu taýdan marahim Seýfiýe dogrulygyň. Siz ordu düşünmäni be her surat şi Seýfurrahman sahip biziň pirimiz diýip, şu Hudaýyň bendeňiz yzyna düşüpdirsiňiz. Ine hem şi teweccüh ki size şi edipdir. We teweccüh ki siziň araňyzda mämul bolupdyr. Oň hakynda-da men gürrüň bereýin ki şi teweccüh hem ki siziň araňyzda ba. Şu teweccüh Ähli wel jemaatyň Nagyşbendiýeň teweccühi dä. Başga bir zat siziň araňyzda geligli. Ki hudy mektubat Imam Rabbani rahmetullahi aleyhden Inşallah men şu gürrüňi açyklap düşündirip bereýin. Ondan sonra-da şu Seýfiýe doganlaň ýene bir eden ýalňyşlyklary bar. Şu kitaby ki enälekem meň elimde du. Şuňa Erşadut Talibin diýilýär. Erşadut Talibin Kazy Senallah Panipetti rahmetullahi aleyh sahibi tefsiri Mezheriň ýazan kitaby. Şu kitaby biz bir zady geň galdyk şu kitabyň hakynda. Müň hezar nohsada dehde muny çap edip alypdyrlar. Nire muny kitaby urupdyr? Medrese Darululum Seýfiýe Hangahy Nagyşbendiýe diýip şu kitaby çap edipdirler. Ozan bir zat ki bizi geňe galdyrdy, gürrüň şoň üstüne. Şu kitapda şu kitabyň asly Molana Mehmet Omar rahmetullahi aleyh öz fetawasynda, ondan Molana Abdülwahid Goşçy rahmetullahi aleyh öz fetawasynda şu Erşad-y Talibinden bir sürü mesailler nagl etýärler. Biz gelip gördük şu Erşad-y Talibini ki Seýfiýe doganlarymyz şuny gurupdyrlar. Şunda şu metlepler ýok. Geň galyk näme bolýar? Onsoň soran men tagaza etdim ýaly hem şu Erşad Talyby. Şuny goşdan Mona Abdülwahid Goşçy rahmetullahi aleyh öz kitaby şu. Üstüne de özüne ýazgyly ne? Waqf beraý mezsi ulumy goşdy saraban ýazgyly. Şu kitaby men şeýle tagaza edip aldym. Getirdik gördük ki hawa şeýle şeýle ol metlepleri ki Seýfiye doganlarymyz şuny öz kitaplarynda şuny çap edipdirler. We muny hem-de hezf edipdirler. Näme mebnany hezf edipdirler? Hop, şon kişilerde bir sürü agydalar bar. Eger sen ki var Ahmed Ahun Tasir bizde şu agyda ýok. Ýaňky Hazır Nazir Resulü Huda biziň agydamyzda diýe. Haliki şu kitaby ki men öz aleyhime salih taşy işte ýazylyr. Ady näme? Tethir Seyfiye an telbis cemaat tebliği kitap ýazylar. Şu kitabyň öz seferleriniň birinde şonda da barahym biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi hazır nazir cismin eblemde Ýöne ruhan boljak diýen gürrüň şu agyda şony ýazyp goýupdyrlar. Şu agyda iki baraka nälekem Saadatdareýn ýalak Ýusuf Nebhanyň kitaplaryndan barahym şuňa meňzeş adamlaryň kitabynda alypdyrlar. Gürrüň çaşyrmaýyn, Erşad Talybiniki Seýfiýe çap edipdir. Muny Mowlana Mehmet Omar rahmetullahi aleý, Mowlana Abdülwahid Goşy rahmetullahi aleý şu Erşad Talybinde şuparym şuparym meseleler bar. Şuny aýtýarlar, biz barýas, Erşad Talybiniki Seýfiýe çap etdir, munda ýok. Oňa men diýdim, şähet men hesp eden bolmaly şular diýdim. Oňa muny beýleden çap edip barahym, internetiň üstünden barahym, otan ýa alyp-da, ilerki fotokopýa edip aldyk. Ine kim şuň sefe hijdesinde bir mesele bar ki, ilmi gıyb mer owliýara goften kufr est. Ilmi gıyb, owliýalaň ilmi gıyby ba diýmeklik, basyrgyny bilýär diýmeklik, meň murşidim oturan ýerinde hala wagt menden habar bolýar diýmeklik. Şygy, şu agyda kofr şu diýipdir. Müteessifane şuny Bena bir elleti Seýfiýe doganlarymyz öz kitabynda hesp edipdirler. Ondan soňra diýe, Keştada diýe, Ibadet mer gaýry Hudara jaiz nist. Ibadet Allahdan gaýry etmek dogry däl. Ve ne medet hassen ez gaýry hak. Allahdan gaýrydan kömek islemeklik, ýa Behawetdin, ýa Garahun kaka, ýa falany ýetiş diýmeklik hem dogry däl. Tälim kähe Allah Taala özi Kuranda we iyyake nestaîn, ýa Allah diňe senden kömek alýar diýip diýär. Ha, näme edipdir diýär. Ha, özi tälim beripdir. Ondan sonra nezr kerden beraý awliýa jaiz nis mutaasfana. Munda Seyfiye doganlarymyz bar hem hasb edipdirler. Yzyndan da ýene getirýär. Dua az awliýa Mordegan ýa zendigan az enbiýa jaiz nis. Ýa Resulullah ýa falany diýip çagyrmaklyk şu kitabyň sefe hijresinde geligli. Aga şu agyda dogry däşi diýipdir. Emma Seyfiye doganlar mutaasfana çünki özlerinde şu agyda bar Şoň mebnasyna gelipdirler, şony hasp edipdirler. Bu tada ança juhal mi goýan ýa Şeýh Abdülkadir jeýen şeýen lillah in jaiz nis şirki kufr est diýipdir. Ýa Şeýh Abdülkadir diýip aýtmaklyk bi hude reddül muhtarda şu mesele red bolugly. We şu mesele eýni mana hem ýaňky Allama Leknewi rahmetullahi aleyhiň Mejmul Fetawaň gapdalynda jildi çarymyny sefeý sisedi sizdesinde ýa sisedi sisesinde şu taýda bar hem Allama Şami rahmetullahi aleyh şu meseläni küllen marahim marahim red edipdir. Häle kim gelipdirler Fetawaý Heýriýeden şu meseläni nagl etýärler. O Fetawaý Heýriýe öz ehtiram sylag jaýynda ki, ýani şundan ki Fetawaý Heýriýe ýaňky Raksy Sufiýa hakynda beren fetwasy bir dogry suratynda Hanefi we muwafyk bolmady. Ondan soňra şu şeraýty ki şonda aýdylaga şeraýt sizde ýok diýip. Şu fetwada Hanefi mezhebiň içinde bir gowly muftabihi-de bir kep aýdypdyr, muny belli-de özi ýazypdyr, belli-de soňam çap edeli ýazypdyr. Hulasa Hanefi mezhebiň fukahalary şu Hudaýdan gaýryny çagyrmaklyk diýen agydany küllen ret edipdirler. Onsoň musulman doganym, şu taýdan inşallah taala geleýli usul ehli wal jemaat Hanefi mezhebiň öz agydasyna görä biz bolaýly. Ehli wal jemaat dört mezhep agydasy bir. Hiç agydada bir bir-birinden parh ýok. Gerekli ki ehli wal jemaatyň öz agydasyna görä kefi öňe sürmeklik. Gelip barahym jame keramat awliýa saadat dareýn bir adamlar ilki gelip aslan manahym öz agydalaryny heniz gürrüň bar. Şulaň kitabyndan gelip barahym o da hekaýaty dastan ýa ehl tasawwuf doganlarymyzyň kitabyndan gelip de barahym agyda tutunmaklyk. E, näme diýilýär? Ol agyda bilmeýärmişik, agyda bilmeýär diýip durana. Etigat çykyş şolar agydan bilýärmişik-de. Emma şulaň kitaplaryna şu zatlar ýa salypdyrlar. Ýa-da barahym ýalňyşyp şu kebi ýazypdyrlar. Allah Taala afw etsin. Olaň muamalasy Hudaý bilen biz ola bilen hakykatda işimiz ýok. Allah Taala hemjemize towfik bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.